Awganistanyň paýtagty Kabulda janynyň geçen hüjümçi daşary ýurtly ofitserleriň golaýynda içi partlaýjy serişdeli ulagy partlatdy. Polisiýa 3 parahat ýaşaýjynyň yaralananlygyny aýtdy. Daşary ýurtly harbiýleriň arasyndaky ýetkiler barada habar berilmedi. Şol güniň özünde bu bomba partlamasyndan daşary Awganistanda ýene 2 sany hüjüm boldy. Gazni we Nangarhar vilayetlerinde hüjümler zerarly adından 15 adam wepat bolupdyr. Ortiýetiň Smolensk şäherinde 5 ýyl mundan öň bu ýerde bolan uçar helakçylygynyň ýyl dönümi bilen baglylykda matam çäresi geçirildi. Şol helakçylykda 96 adam şol sanda Polşanyň prezidenti helak bolupdy. 2010-njy ýylyň 10 aprelinde Polşanyň resmi topary 2-nji jahan urşy döwründe hatynda öldürilen Polşaly harby ofitserleriň hatyrasyna matam tutmak boýunça Ortiýetde geçirilen çäre gatnaşmak üçin barýardy. Uçar helakçylygynyň sebäpleri boýunça henidem derine geçirilýär. Gürjistanyň paýtagty Tbiliside 4 aprelde öz kärdeşi bilen bilelikde hüjüm edilip edilip atylyp öldürilen polisiýa ofitseriniň jaýlanyş çäresi geçirildi. Şol ofitserleriň ikisi de yaralanyp soňra aradan çykdy. Hüjüm etmekde guman edilýän Şalva Abuladze geň meçberli çäreleriň netijesinde 10 aprelde tutsak edildi. Ol mundan öň ýene 2 polisiýa ofitserini oka tutmak bilen baglylykda suud edilipdi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.